Salam hormatly azalar. Bu videomuzy goýduk. Sayt dizmek barada videomuz azyrak gizrak goýuldy. Sebäbi käbir tekniki internet näsatlyklar sebäpli bu videomda size sayt dizmek öwrederim. Videony iki bölüge bölýäs. Birinji bölügi häzir şuňky videomuz birinji bölüm, ikinji bölüm 2-3 günden çykar. Hormatly azalar, siz sayt dizmek üçin ýöregide ilk bilen şu programmany Google'dan özüňize ýükläp alýaňyz. Programmanyň ady Website X5 programmasy. Alýaňyz, istanowka etýäňiz, istanowka etmekde kynçylyk ýok. Ondan soň ýani şuňa girýäs. Istanowka edilenden soň görnüşi. Siz sayt dizmek üçin ýöregide programmering dilini bilmek hökmanal edil şu programmada düzjek bolsaňyz JavaScript, C++, Python, Pascal ýaly dilleri bilmek gerekýär. Buska basýas. Adyna bir diýeli, birinji saytymyz. After sayt diýä saýty düzüjiň ady ýa-da toparnyň adyny ýazýas. Mesela URL salypsy, bunu özüňiz bilýänsiňiz. Näme zatdyny, onda .com diýelim. .com. Görüşmez ýaly ekranymyzyň sağ gapdanna surat çykandyr, ýani ol surat taýýar şablon. Şablonlary taýýar görnüşde almak üçin ýanky birinji basýas. Iberde bir näçe şablonlar bar. Her ura değişli, business ura değişli, naharhana bölünme değişli, moda, kompüter, umuman şu görnüşler var idi. Taýýar şablonlar bar. Bu her görnüşden bir iki sany taýýar şablonlar çykdy. Sen offline ýagdaýda iş yapdym. Siz internetiňizi açyp zagruska etseňiz, her urdan bir näçe taýýar şablonlar çykar. Biz urumuz kompüter bolan üçin kompüter alýar. Okey basyp. Indi dalýa basýas. Struktura şablona şuna basýasa, içiniň dizaýnyny halamasaň, eger öz aboýlaryna goýulan suratlar çarşmak isleseň, onu ýöregide şu görýänje lazymda basýas. Ni haýsiyerniň suratyny çarşsak bolsaň, ýöregide çyzygylar bilen belgilenen, gökçe mawja çyzyk bilen haýsiyerniň suratyny çarşýanyny size görkezýär. Mesela şunu goýýas, ana şu taýjanaly çarşýa. Bu suraty göndikligine kesip alýar, sebäbi munyň razmeri öz razmerine laýykda suraty alýar. Şoň üçin özüňiz Google'dan edip suratyny ýükledip bilersiňiz. İkinji etmen lazım. Her ýütkeden soň saýtda sahranit diýip duýma basýar. Ne görüşmez ýaly glavna stranitsany menümüz bu gapdarla ýerleşdirilen. Şoňam ýerini ýetgeçik bolsaň ýokarka basýaňyz. Ýokarkyda ýanky ýaly goý gyzyl bilen çyzylan haýsy gapdarla goýjak bolsaň çep sağ ýokardan basyp görýäs. Ýokardan oýdy. Sistemaga görä. Öz içiňizde öz fantaziýaňyza görä ýetkizip bilýäňiz. Odanlar bu ýöne size ýüzlüği düşündirýän. Okey boldy. İçiniň hatlarynyň reňkini ýetkizmek üçin basýan bolýan. Silkan reňki göwetýär. Koýýar. Stranitsaların arka boyunu gyzyl etdik. Haýsynda duranyňyzy biljek bolsak, stranitsany ak reňkde bolýar. Indi dalý. Şu taýyna biz surat goýjakmy ýa hat ýazjakmy? Tapadýar, hatam ýazylýar, suratam goýulýar. Şu taýda moý saytda
Hatın renkini ütgütýäs. Şöýlen özüň saýlagyna bärdi de her hili efektler hoş bolýar. Sahraniyda basýar. Baş sahypamyzda hemme zat sahypasyna çokçan tüýdip ýokarda şapkasy durýar. Dale bärdi stranitsalar. Hormatly azalar, şuňky birinji videomyz tapawymyz şundan ibaret. Ikinji videoda galan izin dowam eder. Video göwnüňize ýaran bolsa like goýmagy unutmaň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Kanalymyzyň agza sanyny ýene-de köpeldirin, kanalymyzy ösdürelim. Indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun.